Nobody's just gonna stamp you a legend and you're not doing anything that's legendary. Ya meni yatlarsın ölümden soňum. Sesim eşdiler toprağa gömüňden soňum. Ýazyp başladım göni gelenden sowap. Diýdim ol beterinden sowap. Soňum diýdim aýdymdan sowap. Dilimden gorap. Diýdim bu sözüm kiçi ulusundan toba. Dün berdi bugün kerim ertirezi. Boljak bolýan bolong sözi etdi ýesi. Hakykatymı paýladym. Gulokdan gulaga arasyndan jaýlarym. Ulogdan ulaga yalanlary jaýladym. Uzakdan uzağa gittim yolumdan gaýmadym men. Dene ýaňyny meni kimlere hiç kim özüne çekmedin ýöne menene çilbäri ýarşandyňa özüm bilen häzir bolup otyr diýip häzir gelir. Legendary.